Logikataydan Amerika, Türkmenistan'a çolup bilir. Assalamu alaikum kadirli iyileşler. İyileşler eğer gören bolsamız, eğer görmedik bolsamız, şol yanlışmasam geçen hepte ya da fevral ayında şu Türkmen'in TikTok segmentine, şu YouTube segmentine bir ulu bir haber çıktı. Neme haber? Şu Amerikan'ın şu anki prezidenti Trump Türkmenistan'ın hükümetini halanok ve şu Türkmenistan hükümetini çalışmak planlaştırıyor ya da çalışmak boyunca fikirleniyor. Haçanın şu haberi görümde istendi. Ken bir anlamadım. Hem için tela ol çıkarılan haberi hiç ile suud edip bolonu, ol çıkarılan haberi hiç ile bağlap bolonu. Şunun için ay fikrettim ay boldu. Eğer şu haber bağlasa mümkün boldular, mümkün bolmazdı. Ken bir yönü. Ne bir hep de geçti. Dünyada giden hakları yükseldi. Ve şu ben fikrettim mümkün eğer logikaydan teresi, eğer geçen hepte bulan hakları teresi, şu haber bolup bilenine gatiret ahman. Ne için? Birinci sebep, şu eğer bilýänsiniz, eğer bilmeýän olsanız bilin, şu Amerika, Xitay, Rusya öz aralarına şu geopolitika, siyaset boyunca karşıdaşlar. Rusya bilen Xitay, Amerika karşı. Ondan şimdi Amerika şolara karşı, ondan Amerika soňky döwürde şu Rusya bilen Xitay'a yakyn bolan rejimleri ýurşukdan çalışıp başladı. Hayt rejim, birinci bilen şu yanvar ayının başını Venezuela'nın öňkü hökümeti şu Rusya bilen Xitay'ın dostlary. Inni başka hökümet getirdi Amerika, inni ol hökümet näme diýdi? Biz Rusya bilen Xitay bilen işlemek, biz inni Amerika bilen işlemek. Ondan şu wagtda şu döwürde Amerika Kuba'nın ýurşukdan gawap başladı. Kuba'da Rusya bilen Xitay'ın dostlukly bolan ýurtdy. Ondan elbette Eýran wagty Rusya'daky şu Ukrainadaky bolan urşlar Eýran öz dronlaryny Rusya'da geçirdi. Rusya'dan şoňa yakyn Rusya'da yakyn bolanlar ýok. Odak elbette Xitay, Eýran Xitay'a giden üniversitetlere asatdy. Odak eger Amerika Eýrany ayırsa, Eýrany öz Amerikan tarafını tutyan hükümet koysa, ondan sonra Rusya'da Xitay'a uluburu bolýar. Osan elbette Türkmenistan biz Xitay'a giden bir gaz satýar. Osan belli derece Türkmenistan biz Rusya'da Amerika deňeşlerini biz Rusya'da has yakyn siyaset aýdan yakyn, biz edebiyat aýdan, bir kultura aýdan yakyn. Şoň üçin özüm pikirledim, eger häzir Amerika Eýran aýrýar, Eýrandan soň Türkmenistan'a çödýär da Türkmenistan hökümetini çalışyp şu Amerikany bolan hökümet boýa Rusya'da we Xitay'a nähili ulubur bolýar. Rusya'da bu wagt his edip bilenok. Ona tutuş kelleden Ukraina'da uruş. Xitaylaram ken bir geçen bolan wakalarda Xitaylar ken bir hereket etmelerle bir siýasat taýlady. Şoň üçin ne? Özüm pikirledim. Eger şol geopolitika boýunça pikir etsen, Amerika Türkmenistan hökümetini çalışaýmaly ýa-da çalışyp synaşmaly gatiret ahman. Ondan ileşler men pikirimçe öýrenip wajyp. Geçen ýyl şu Amerikan prezidenti Trump Gowramak ministrligi, uruş ministrligine öwürdi. Amerika. O wagtlara ileşler men pikir etdim. Aynen Trump bir businessman, Trump bir showman. Ol bir pafosny çıkışlary bolýar, ol bir adamdan halkyň öňünde bir spektakl ýa-da görkezmäni, özüni ýeňji görkezmäni bolýar. Ondan meni pikir etdim mümkin şol ütköşme näme şu şowun, spektaklyň bir bölümi. Ýöne 2026-njy ýyl. Amerika eýem birinjiden Amerika Venezuela'ny hökümetini çalışdy. Amerika Eýranyň hökümetini çalışyp urşýar şu an. Amerika Kuba gönül aýtýar, ne sen Eýrandan soň sen hökümetini çalışyp.
Onda diýmek şol göçmenlerden ülkede Amerika şo inni öz deşartiyata boýunça has agressivni yol bilen çepereşýär. Şoň üçin eger şol sebäpleri şol logika teresen eger Eýran operasyasy, Eýran uruşy Amerika üçin getirip bir şowlu bolsa, inneki Amerikan çözmek ýolu Türkmenistan bolmaly. İnsonuna aýtjak Birleşik gören wajib. Bu habarlar var ya hiçler pul edip bolanok. O zaman benim ilk başta kendi şu temanı goşulmayını bolýany, indi görşüni ýa bir dünyada bir geçen dağlar seretdiğim ol hemme bolýan dağlar şu çıkan havara taraf yani şu çıkan havarın bolayjak şansyny bolayjak mümkinçiligini ýokarlandyrýar. Şoň üçin men aýdan geldim. Ýöne ilişkiler havar pul edip bolanok, şoň üçin kendi bir ananma kendi bir var ine Amerika Türkmenistan'a söylýär diýip oturmak. Ýöne size pikir etmek üçin bir öz size pikir etmek üçin bir maglumat berýär. Özüňiz pikir ediň we terjirin. Ýöne eger pul edip eger haçan bir havar bolanlar, şo havara pul edip bilmeýän bolsaňyz, şo havara kendi ananma. Dinleýän çok sag bolun, gelecekde görüşýäris.